Salam dostlar, ben Murat Sehat Quluyev. Bugün 2021-nji ýylyň 11-nji apreli. Program ýyramyň esaslary blogumyň 6-njy sapagy bolýar. 6-njy sapagyny siz bilen birlikde. Bu gedek geçen sapagymyzyň dowamyny işler, akym diagrammalarda misallar tak hemme bundan soňky 10 sapagaçany hatda bilmiyorum bilemek 10 mirem 10 hem bolup biler. Sapagyň dowamy hemme misallar siz bilen gider. Ýene şol akym diagrammalarının üstünden tapamada dowam edelim. Geçen tapakda şol misaly berdik. Sanak girilen sanyň jemini hasaplayan programma algoritmasyny taýýarlapdyk we onu akyş diagrammasyna öwüripdik. Nähili şu tak. Indi şu taýdaky misaly akyş diagrammasyny akym diagrammasyna öwürelim. Yani birazcık ýuwaşrak gidýär. Ýöne ananyan birazcık gowy düşlükli bolýandyr diýip ananyan iňadyndan bilmedim. Dowam edelim. Klawiaturadan girilen bir sanyň kwadratyny hasaplayan algoritma. Ýa-da şunu ütködüben bileriz birazcık. Hatta dowam edelim, oň içinde ütködelim. Näme diýdik? Birinji başda diýär, soňundan bir korobka bir variable taýýarlaýar. Başda näme bilen belleýärdik? Birazcık çaltyrak gidelim. Başda muny bir renk berelim. Bermedim ben. Näme renk bolsun? Şunu ya renkli bolsun, renkli bolsun ya şunu gök bolsun. Başda diýdik, soňundan näme etdik? Bir zat bellemeli. Näme diýdik? Variable taýýarlaýar. Variable näme bolsun? Kvadrat bolsun. We soňra şeýle näme etmeli götür. Biram x-am ýazmaly. Yani x-am bir değişken variable hukmuna näme etmeli? Kvadrat tip bir variable'imiz var. Bahasy başlangyçda 0. Biram x tip değişken variable'imiz var. Oňa bahasy başlangyçda 0 bolsun. On ýazaly kvadrat. Şuň ýerine başgadan bir zat tip bilersiňiz ýöne men kvadrat diýen has düşünip bolsun. İşte ine dördülem dik bilersiňiz siz isteseňiz veya tapaw diýip a diýip bilersiňiz. Ol size galan bir şey. Ýöne a ütköşüp bir ýerde bu kän bir ähmiýeti ýok. Ýöne öz isleýişiňize göre at ýöne at bil goýan adyňyzyň näme diýeni ýatdan çykarmasaňyz bolýar. Biram x-miz bar orada. X-miz näme? Ulanjy tarapyndan geriljek sanymyz. Aňa birinji degeri 0 bolsun. Muny ýaşyl bilen näme diýerdik? Biram hemen şu taýdan bir ok çykaraly. Başlangyç başla diýdik. Soňundan näme bar? Soňundan bir san gir we kwadratyny hasapla bir san giri näme bilen belleýärdik? Şu parallelogram bilen belleýärdik orada. Sanymyz näme bolsun? X bolsun. San girisin o girilen san x bolsun. Bunu şoň bilen belleýärdik. Ýalňyş bilen bolsam, soňundan näme bolsun? İşlem. Arifmetik işlemler var. İş var. Näme etsin? Paralel näde bolýan ýa bir näme paralel ýa-da bir sanyň kwadraty näde bolýan ýa o sanyň özüne köpeltmesi bilen alınýar orada. Indi onu näde belleýärdik? Variable'imizi ýazýardyk. Bu näme variable'imiz kvadrat diými? Kvadrat diýendir diýär. Näme hasaplasyn? X köpeltmek, şoňa köpeltmek diýerdi. X bolsun orada. Mesel şu birazcık nämäni orada şunu var. Şunu birazcık düşünip bolsun ýene şu. Kvadrat x köpeltmek x köpeltün iş bolsun. Meselem 2 girilse 2 köpeltmek 4 bolar we 4 kwadratyň içerisinde ýazdyrylar. Ve soňra näme etmemiz gerek? Ekrana görkezmemiz gerek. Ekrana bastırmak üçin şu paralel ekran bilen ýazyp onu başga renk boraýsyn. Giriş we çykyş başga renk boraýsyn. Başga da bar ýöne budan bolýar.
Näme ýazdyn? Nime? Ekrana kvadrat ýazdyn. Türkmençe zaten iğne dördünden, iğne dördü hem olurdu. Yani yok. Ve sonradan näme? Tamamlama edimi. Ve tamamlayacağız. Tamam. Onu näme edeceğiz? Bir renk verelim. Bir sanyň, girilen bir sanyň kwadratyny hasaplayalım. Başta dedik, sonradan ulanjak variable'lerimizi bildirdik ve ona bahalaryny 0 berdik. İkisiniň hem kvadrat tip bir variable'imiz var ve x tip bir variable'imiz var. Yani berde edil geçen tapakda aýyşmyzy ýalyp, berdäki bildirýän zatymyz, berdäki ýaryň zatlarymyz soň ileride ulanjak diýmän berýär. Şoň üçin biz ýaryat. Kvadratymyzy 0 berdik we x'imize 0 berdik. Ve soňdan x'imize bir san ýerildi. Girilen san diýeli işte 2 bolsun. 2 girilse näme eder? 2 köpeltmek 2 kvadratymyz 4 bolar we kvadratymyz ekrana ýazdyrlar we tamamlanır. Meselem 10 girildi, 10 köpeltmek 10 näme diýär? X'e 10 girildi. 10 köpeltmek 10 näme eder? 100 eder we kvadratymyzyň bakasy 100 bolar we onu ekrana ýazdyrar we tamamlar. Meselem 5 girildi, 5 köpeltmek 5 näme eder? 25 eder ve kvadratymyz 25 bolar ve ekrana ýazdyrar ve tamamlar. Şunu aslında neme devam edip bileriz. Şunu misalyny näçe wagt boldy? 6 minut. Misalymyzy ýetgeden bileriz. Ekrandan girilen nämesin prosenten çykarýan neme edeliňmi? Onu indik sapakta ederim ya. O indik sapakta da elim bu at şurada ýetmekse 2 sanat sany nähil bir neme bolsun. Kvadratyny näme kübüni alýan neme bolsun naray bu gerek. Ýene näme gerek? Kübüni almak üçin ýene bir x köpetmek küp bolana şol ýa-da-my? 3 köpetmek bolýar. Şurada ýaz. Şurada ýetmek zatymyz näme? Köpetmek x. Bir näme? Bunu ýetgeden bilersin aslında şunu direkt küp diýip ýazarym. Bu nämämiziň ady küp bolsun. Variable'in ady. Berde zalim ýetgeden. Tak. Başta dedik küp 0 x deňdir 0 ve x'imizi girdik. Meselem diýeli 3 girilsin. 3-nji derecesi tapýan programa ýazdyk. X girilsin, x köpeltmek x 3 köpeltsen 9 9'y 3 köpeltsen 27. Ya küpümizin nämesi bakasy 27 bol, 27'ni bastırdık ve tamamla dedik. Şunun ýalyk başgadan ilk gödülüp bildiler. Berdeken 7 minut geçti. Berdeken uzak dolýarmy? Indik sapakda has bir durmuşymyzdan kän bir misalyň üstü bilen bir algoritma taýýarlar. Ama sen bir taýýarlanaly diýip berde sapagymyzy tamamlaýan. Indik sapakda duruşýan çak. Başda bolan sapakda görüşelim.